Peşawarın Goşun Jemgyýetçilik mekdebiniň howlusyny oýun oýnalýar. Gülkü sesleri eşdilýär. Çağalyr Talibanyň bir ýyl bolan Pakistandaky iň elkenç ganly hüjümi amal asyran ýerinde ýene-de kriket ýa basketbol oýnaýarlar. Emma olaryň gargana berilen klassdaşlary hiç ýatdan çykmaýar. Bizim hemmämiziň olar göresimiz gelýär. Dostlarymyz her näçe küýseýän bolsak, biz musulman we şehitleriň hiç wagt ölmeýänligine inanýarys. Geçen ýylyň 16-njy dekabr hüjüminde 144-den gowrak okuwçy we mektep işgäri öldürildi. Mektep howlusynyň bir çunkunda wepat bolanlaryň hatyrasyna diňli bir ýadygarlyk gurulýar. 100-den gowrak okuwçynyň köpüsiniň öldürilen zaryna derek bolsa, iň täze suwlaky auditoriýa gurulýar. Olal auditoriýa esas jinayet sahnasy, kitapxana we sport zalyny guruldy. Bu işleriň hemmesi aman galanlaryň öz şaýat bolan elkençliklerini ýatdan çykarmak üçin edilýän tagallalaryň bir bölegi bolup durýar. Çağalaryň bu gören zatlarynyň soň aýňalyp bilişlerini berekelli diýmeli. Olar gorkup çekinip durmaýarlar we zeyrenmeýärler. Howpsuzlyk hem güýçlendirildi. Täzeden oturdulan derwedeleri harby işgärler goraýar. Goşun tarapyndan dolandyrylýan mektebe harby maskalalardan bolan çağalaryň köp girmegi ony Talibanyň nişanasyna urdy. Aman galan okuwçylaryň kägiri esker harby bolmagy arzu edýär. Men geljekde öz ýurdumy hyzmat etmek we şehit bolan dostlarymyň aryny almak üçin harbylara goşulmak we kapitan bolmak isleýärin. Ilat köpçüliginiň nähil problemalary bar. İşgärleriň kägiri işine dolanyp gelmäge ikirjiňlenli. Emma olaryň köpüsi aman galan okuwçylaryň öz ýitiren klassdaşlary wagtda çekýän ruh azabyny ýeňletmekde ýardam bermek isledi. Aman galan we entek kimdir birlerine mätäç okuwçylaryň tanyş ýüzlerini görüp durmak üçin biz ýene mektep muallimleriniň hataryna goşulmak kararyna geldik. Ýoksa bolmasa biziň maşalagdalarymyz bizi bu ýere iýermek islemediler. Just help out our students. Inni barynys gowy komokda we gelýän mart synaglaryny gowy tawsyrmakda. Whomever you have been seen in this college. Siz bu kollejde kimi görseňiz ol kitap okuýandyr. Öz kitaplaryny gowy görýändir we biziň hemmämiz bu kolleji buýsançly ders ýar. Gödüňüne getirip bolmazak elkenç betbaçylykdan bir ýyl soň Peşawaryň Goşun Jemgyýetçilik mekdebi mekdebiň öňde tutýan maksadyny men ör turmaly we nur saçmaly şygaryna we paly bolmak üçin ihlasly zähmet çekýär.